Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomoshaçylary. Atavatan habarlar gepleşigimizde sizin ähli hoş gördük. Hormatly tomoshaçylarymyz, bugün size getirmek isleyen habarlarymyzyň biri hem Russiya Federatsiýasynyň Türkmenistanda elçixanasy çatlaşdyrma tertipde talip vizalaryny berer. Şu ýylyň 5-nji, 10-njy, 19-njy, 26-njy awgustynda saat 10:00 Russiýanyň elçixanasynyň konsulluk bölümi deslatky ýurtmalaryň esasynda talip vizasyny resmileşdirmek boýunça goşmaça kabul edilişikler urnaýar. Bu barada elçixana tarapyndan habar berilýär. Mehriban ýaşlar, Russiýanyň ýokary okuw mekdepleriniň talipleri we dalaşýarlary bu sanawa goşulmak üçin okuw görnüşe garamazdan budjet ýa-da şertnamalaryň Russiýanyň Türkmenistandaky elçixanasynyň Bilim, Ilim we Medeniýet bölüminiň aşakda görkezlen elektron poçta falgysyna şu maglumatlary iýermeňiz zerur bolup durýar. Olar viza ýerleşdirmek üçin iýermeli maglumatlar: ady, familiýasy, doglan senesi, telefon belgisi, elektron poçta falgysy, Russiýanyň Içeri işler ministrligi ýa-da Daşary işler ministrliginden alynan çakylygyň belgisi. Bar bolan vizany täze biometrik pasporta geçirmek üçin ady, familiýasy, doglan senesi, telefon belgisi, elektron poçta falgysy, vizany hereket edýän möhleti we belgisi. Belep geçilen maglumatlar dolu beýan edilmedi halatynda ýüz tutmaňyzda seredilmeýär. Şeýle hem 1 awgustdan aşakda görkezlen saýt arkaly dolarlan anketalara hem seredilýär. Mehriban ýaşlar, eger daraňyzda Türkiýanyň Avril universitetlerini okumak isleýänleriňiz bar bolsa, onda İstanbul şäherine ýerleşen Atavatan danışmanlyk terjime turizm şereketine ýüz tutup bilersiňiz. Habarlaşma üçin telefon belgisi 532 401 71 52. Şu maksat bilen hem Türkiýanyň we dünýäniň durly künjeginde bilim almak isleýän ýaşlar resminamalarynyň terjimesi üçin makul hyzmat terjime merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Habarlaşma üçin telefon belgisi 863 78 96 73 862 60 52 61. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.